Dağlık endişedin bileyin niysen öylönün. Ay galip. Galipam. Dile geldi bile geldi. Mene bir maslahat sorayın ilk geldim. Haydi ver. Galipam. Son kuatlar öýdäkilenejim oňuşmajak bolýarlar. Arada oňuşma diýal zadym ýok ýaly welin. Şey diýsene. Öwrülşýän näldirler. Sen ýeke bolonsoň ene mähri. Gelinden ogly gawanýan mahallarym bolaýan. Sen sabır et. Ine bir dogmaňyz bolsun makany. Hemme düzelşer. Ýöne sen bir ýerine köpün sürüp beýlekden unutmalysyň. Enen göwünü tapsaň, eliniň daşa gitme. Men çenim sen bolsa. Öwrül beýlen. Avarlaş. Yo, salamu aleyküm. Öýde midiň? Wa aleykümselam. Geliverim. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Hoş geldiňiz. Düşüverin ýurtlar. Mürahatyňa sag bol bagşy. Indi saňa giýew diýäýtem boljak. Ine, heyt bilen sen toýa çağırmaga geldik. Tilki owasyna. Awa warsy. Oldu. Toya çağırlyk dağ çykyşymyz. Hormatly mehmanymyz bolun. Gaty boý. Oň bolsun. Dogry. Ýok diýmäge enni etmändirin. Netip bolsa bararys inşallah. Toy kaçan? Allah bolsun etse bir gündür. Gaty boýda. Oň bolsun. Alışarynamy köşeşäp medet. Ay yok. Köşeşme nire. Hünnikiňi tan şahry. Bidem garyndaş. Jigim gorgunjamy? Täzerim bilen öwrenşäňmi? Hudaýa şükür. Öýü tanadyňmy? Şo Selim Girem. kakan verenmişi. Tüweleme Girem. muna oňraýpsyň. Girerim, öýüň içine emir bar. Tüweleme. Kemi yok. Indi näme? Agdy birlikde süýçülük bile uzak ýaşamak netip etdin. Kemin taşyjyňy düzedi bermeli bolýardy, ha?
Halip aytmışlayn öýül gerek yorgan düşüp berden tüpentdir ayal düşüp kögerde spor bodeşip bolaýyn diýsen öýle. Salamu aleyküm dedi. Tarlan temden o. Ömründen mersindir. Käýärm üpeginde gaýat. Tapylmaýan wagtlary üpe bolanmaly bolýar. Eýne montaňym üpegiň sesinden taryň sesi gowda. Has owazy düşüp bolaýar. Sen ömür dedin, nereden tanıyan? Sen gelin. Yaşmağın aslında vargıda gurule. Öýde ikimizden başga adam yok ahırı. Beýle bolmaz. O bizim ovamızdan daşhynrak garynlaşmady bolmaly. Sagamany ördüňizmi? Gurbunumun gelin. Hay berekella. Inni şeýdip öwrenşer ötäý dersiň. Abadan otur. Ne diye? Oğlu çıkın heniden emyeler mi? Howla. Iki ýowjanyň ýanynda mihmany barmy? Hova. Bir yerde turdan oklar. Yine toya çağırıyorlar. Howda. Bagşy bolsaň mydam öýüňe mihman bolaýmanlar. Öýlenir, öýden naşa gitmedik. Olam olmadı. Ey yaranları halayıkları, ey yaranları halayıkları, hepil oldum yar derdimden, aşkadına yana yana yanar oldum. Zol zol girip çıkıp durma. Bunun gelesi yok. Olar nire gitdiler? Bizim ovamyda gitdilermi? Ondan amanlı. Tilki ovasına gittiler. Sen ne mi? İşitmedin mi? Gayrı vatan tutar oldum, arakalar yutar oldum, kapimar oldum, yatar oldum, hadi yar senin derdimden. Adım perihül olur, anı dünya bir bakıdır. Ay kettimim devrutem hadır boyu, hadi yar senin derdimden. Ay ay ay, yanar oldum yar derdimden.
şavdadır da oğul. Nadiyar senin derdimden bir var oldum yanar derdimden. Men Uzaylı gün kuzçuklan ýygyna sersepil bolup soýsun bolaýan. Yetimjeliň henidem sokçalarmy? Oh, Wah, eniler bolmasa kıyın. Sen nire? Ay, bolýady. Be, girdi çıktı. Saklar ýaly. Min ýaly garaşmaly bolmasa ne derdik? wah ýürejegi sendir görgüljüm. Bir hili kız. Häli mihmanlar barka. Çay içecek kişi bolup semagur ýürep barýar dogan. Utanyn ogam. Owada bolmandy. Enatadan midin äregiden näme tama edýär. Görünüp eşdirilmedik zat. Ýüregi emredip bolmaz. Ýüregiň gördüýse aýagyň tibirde berer. Ah, avadan koysana. Hoş. Yaro Bagşy, näme düşdüm? Senin öýüňe geldim. Bundan agyryp men özüm giderim. Oynatma Bagşy. Men seni alyp gaýtdymmy? Ýeriňe delter. Beýle bolmaz. Yok yok. Men sana yük bolmaýyn. Azar edilme. Men özüm giderim. Daş däl ahyr. Avadan sen näme uklaýanmy? Ay ýokla, bir neme ymyzgan aýypdyryn. Gowsy men öýe gidip ýataýyn. Men gideýin. Sizem sagaman ýatyp turun. Sizem bugün berdi ýataýyn. Ýok ýok gelin. Gowsy men öýe gideýin. Wah wah ey. Sizem sagaman ýatyp turun. Sen nire? Öý boş kalmady ýaly meni maýyda ýataýyn. Korkmazmy? Sen zatdan korkasyň ýokla. Gel onu näderliysene. Yo, sen bugün bizde kal. Ertir, men seni göderiň garnaşlary bilen görüşdireyim. İki baştan sen men gömen görüň o wagty.
Awa, gatnaş gaçara da wagt boldy. Görmü? Yok, ben öýe gaýdyn. Maňa jem garaşýanlar. Düşnükli. Sen gelinin yanına holu yazdın. Gel anna şey deli. Sen atalık git. Mene yam gelecek yerime geldim. Ertir ödüm var kayda ayar. Asla men sana atı baş bitin merayacak. Attıran ahri. Şeyle de mi? Sen bunu kovur yana, ha? Yok, beýtmäli. At tigdin yollaşdyr. Uy. Men näme sen dostun da mi? Koyup at ikimiz hem dostumuz bolsun. Sen men diýenme hadi. Ya diyor kimden bize gideli? Dostum göwnüne degme. Sana şaňyrda oturanyň garaşýanlar. Maňa da garaşyp oturanma. Ýöne senki ýaly şaňyrda oturana däl boli, onu da garaşyp oturanma da. Garaşylýan ýöküdiňdirini etme. Yo, sen ata alıp git. Şeytan gowalar. Yok, men atalyp gitmäýin. Başta bildim sen şeyledin mi bir haya? Tetun, hadi geldin bir yere de Tetun.
Vay menene değne. Vay menene değne. Kaka, ne oldu? Son aydarın. Oğlum yet, Kaka Murat. Teyitliğin arabasını atımı hoş getirin. Teyit Murat, sen gel bari. Avu, Kan köp gidiyor. Gayrı ova TV'ye gitmedik olmaz. Çalıp bolun. Kaka Murat TV'ye gitsin, arabanı seni getir. Barın bağlalım, çaldırak barın. yırtıp yedin yüreğine daş bağlap, o da urdu ödün sonunu sayman. Nenen geçer hali indi kan ağlap, qallı ilde onun mehrinden doyman. Akıtmang. Durun akıtmang. Durun vuring akıtmang. Akıtmang. Abadan. Vay bana me. Dekavul, oy ağlama. Demigel gidip uğra Teyitli, hen emayi bilen görevi, uğra Ay bu geceler, hoş geceler, hoş Havadan, geceler. hem gelini anlavar. Hoş geceler, yar kucağım boş gider. Ay yarım olma, bak yarım olma. Arman ana, Kan köp gidiyor. Yağlık verin, dağıdım teyadeleliyim. yar kucağım boş gider. Vay bağlam. Dekavul, gel arabamın, beydik gel mahari. Yok, men cenabı çekeyim. Gidiverin. Vay bağlame. Yürü ver. Bağlam. Yok can. Vay dursanız lan. Yok, gidiverin. Vay bağlame. Vay dursanız lan. Vay bağlam. Sayesinde bulunun Vay dursanız lan. Alan yavşıdır yavşıdır Dursanız Vay gidiverin. Vay dursanız lan. Vay dursanız. Gidiverin. Vay bağlam. Vay yavcan. Vay dursanız lan. Gidiverin. Vay bağlam ey. Vay. Vah, armağanla gittin o. Radî ol oğlum.
Täleyler ters gelip yep düştü ara, namuslu adamzat rahat yatarmy? Säwlükde yalňyşdym yüregim yara, dilim gark, görkezmesin betermi? Ol bir güt penjesinde galdy, oň ýydyny ogly galjakmy gyýdy? Kim bilýär? Belki olaram bagyş bolarlar. Ýöne olan kısmeti atalaryň kameň demesin.